Nagadar adamlar bar biziň hakymyzda serfen ondan-mundan eşden zadyna görä gyzawat etýär. Ýa sen ondan-mundan bir gürrüň eşidipdirsiň, biziň-de gürrüňimizi bir eşit. Öňçäginden gap tutup gulak asýar saňa. Sen bir zehniň haly et, bir fikriňi bir boşat. Biziň-de aýtjak gürrüňimize gulak as. Ondan soňra gyzawat et musulman dogan. Ondan-mundan eşden gürrüň bilen gyzawat etmeklik, Pygamber Hudaý salam näme diýýär? Kefä bil mer'i keziben en yuhaddise bi kulli ma semi'a. Bir adamyň ýalançy bolmaklygyna şu kafi, her kimden eşden zadyny aýtsyn diýipdir. Her kim agzyndan gelenini aýtýar, seniň dostlugyny, duşmanlygyny belki o-da birinden eşidipdir, o-da birinden eşidipdir görseň, üstesine goýup nägadar zatlar bar hem döretipdir. Açyklyk bir bir zehniňi haly ediň bir gulak asaýyn şular-da näme diýýär-aý? Şu wehhabi wehhabi diýenleri bular-da näme diýýär bir biziňkä-de bir ýürekden bir haýyş etýän gulak assaň görüň.